Näme jan, gowy ýagdaýlar onda. Otyrmy hawa? Aý, tüweleme. Adyň näme diýdiň? Batyr. Batyr? Hawa. Aý, tüweleme, sen-de batyrmy? O-da batyr-ow. Olam batyr. Aý, tüweleme, bu gün batyrlaň güni-eý. Eý, batyr. Eý, batyr, nämäni aňladýar-eý, batyr? Batyr. Bah, şonam bileňok baga. Ýok. Batyr sözi bir dogumlylygy, bir batyrlygy aňladýar-a, bileňokmy şony? Aý, nätdiň? Batyrlygy aňladýar diýýäň? Hawa. Eý, haýran, hany hakyky-da. Hawa. Obada bar-a. Maňa-da kiçikä batyr diýerdiler däl-eý. Haýran galardyň-eý, batyr gelýär, batyr gelýär. Özüm ýaly oglanlar gaçardy-ow, batyr gelýär diýip. Ana ol azajyk ulandym, kakam ýöne maňa, Eý, tikgim, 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 tikgim galaýdy-ow. Men näme bar-a, ýaşkamda siz ýalkam. 2 metr boýum bardy-ow. Egin her gapdaly ýarym metr. Şu ösüp duran saçym bar-da. Gyzlar ýüzüne sylýardy, waý, muň saçyny ýüzüne sylyp dur-ow. Şu ir bilen ýüzümi ýuwýan-a. Saçym şeýdýän özi süpürgip dur-da, haýran galaman. Birazjyk çaltlaşaýyl-la mümkin bolsa. Hä, boldy, boldy. Boýum 2 metr diýende, bu egnim her gapdaly ýarym metr. Saçym şu ösüp duran saçym bar, gyzlar ýüzüne.